Salam Ata Watan TV kanalımızın hormatly tamaşaçylary. Bizi ýakynda Ata Watan Türkmenistan web-saytymyzda "Ölünç hem kakam olup bilersiňmi" adly hekaýany paýlaşdyk. Elbetde bu hekaýa tamaşaçylarymyz, okuwçylarymyz tarapyndan gyzygyny garşylandy. Biz bolsa muny nazarda tutup Ata Watan TV kanalymyzda ýürüýte sesli ýagdaýda size ýetirmegi makul bildik. "Ölünç hem kakam olup bilersiňmi" diýip kijijik gaýyz menden sorady. Men orada näme üçindir şol pursatda ýok diýip jogap berdim. Bu onuň öz sözleridi. Ol 7 ýaşynda. Burunlaryma geçirilen derman turgolary bilen hasahana düşügünde ýatyrdy. Men ýüzüme seretdi-de, goýa hosarsyz ölmek islemeýän ýaly bu dünýä bilen hoşlaşmazdan ozal on kakasy ýaly bolup biljegmi ýa bilmejegmi sorady. Men adym Mike. 58 ýaşymda. Iki oğlu dolu suratly, uzun sakally Defenders motosiklet klubynyň agzasy. Her penşenme güni men çağalar hassahanasyna agyr syrkow çağalara hekaýe okumak üçin miletin gitgen. Bu enlik klubymyzda biziň toparmyzda bir agamyzyň agtygy bir näçe aýlap onkologiýa bölümine ýatanna, ýagny 15 ýyl mundan odal başlanykdy. Çağalaryň köpüsi meni ilkinji gezek görende gorkardylar. Çünki uzun boyly, gaty sesli, edil filmlerdäki motosikletçiläriň ýada salýan görnüşim mady. Ýöne men okap başlandan soň olar men nähil görünýändigimi unutýardylar. Diňe hekaýa gulak asýarlar. Edil bu ýagdaý Amara bilen hem şeýle bolupdy. Mart aýynyň penşenbe güni 432-nji palatanyň öňünde bir men sägindim. Şepagat uýasy meni öňünden doýdurupdy. Täze näsa? 7 ýaşynda. 4-nji derejeli neuroplastma. 3 hepden mundan odal getirilen. Şol günden bäri onuň ýanyna gelýän hiç kim bolmandyr. Oň maşgalasy barmy diýip soradym. Şepagat uýasynyň ýüzi gamgyn görnüşe öwrildi. Eje onu bejeri üçin getiripdirdi. Birinji günden soň hiç gelmändir. Hepdeläp jaň etdi. Gözleýär. Ýöne sesin ýok. Sosial hyzmatlar goşuldy. Ýöne Amarada başga maşgala ýok. Sagalsa hosarlyga berler. Ya sagalmadyk bolsa, Şepagat uýasy gözlerini başga ýere öwürdi. Onsoň ol bu ýerde ýalňyz öler. Gapynyň daşyna demmi dörsödüm. Men öňüm ölüm düşeginde bolan çağalaryň ýanynda oturupdym. Bu asla ýeňillen. Hiç wagtam bolmaz. Ýöne bir çağaň ýalňyz ölmegi ine bu başga bir azap. Ahyrym gapyny kaktym. "Salam" dedim. "Men Mike. Islesen saňa bir hekaýa okaýyn." Düşekde ýatan kijijik gaýyz ýüzüni maňa öwürdi. Gören iň uly, çuň, goňur gözler. Saçlary kimoterapiýadan dökülipdir. Dersi keselçiligiň goýýan çal rengi bilen örtülipdir. Emma şonu da ýylgyrdy. "Gatul lokan ekeniň" diýip inçe tanrak sesi bilen aýtdy. "Dogry aýtýaň. Men kän eşitýän bu sözleri" diýip ýylgyrdy. "Bugün saňa tans etmegi öwrenen bir aýy hakda hekaýa getirdim. Dinlemek isleýänmi?" Ol başatdy. Men oturup okap başladym. Kitabyň ýartyna baranda ol men saklady. "Mike ağa, dinleýän kijijik dostum, perzentliňiz barmy?" Bu sorag ýüregimi beýçak kesip geçdi. "Bir gyzym bardy" diýdi. 16 ýaşynda da awtolog helakçylygyna ýogurly. Mundan 20 ýyl ozal. Amara sesini çykarman bir salym oturdy. Soň, "Kaka bolmagy küýseýärsiňmi?" Bokurdogum düňlendi. Aglaman zor sakladym. Her gün melejigim, "A men kakam bolsa, men dogmazdan öň öý taşlap gidipdir. Ejemem meni şu ýere getirdi-de, soň hiç gelmedi. Şepagat uýarlary on gaýdyp gelmejegini aýtdylar" diýip kijijik gaýjaga dellenni. Näme diýjegimi bilemokdym. Terk edilen, agyr kesel bilen görüşýän bir çaga. Beýle pursatdan näme aýdylar? Amara dowam etdi. "Sosial hyzmatdan gelen denan bolsa, sagalsam hosarlyga beriljekdigini aýtdy. Ýöne lukmanlaryň gurumlaryny eşitdim. Men sagaljagymy pikir etmeýärler. Şol wagt meň damagym dolup, men üçin söz tapmak kayın boldy. Bu mesele däl" diýip jogap berdi.
Ol soňra men ölýändigimi bilýän. Hemmeler men düşünmeýär ötýär. Ýöne men düşünýän. Keselim ören agyr. Lukmanlar belki 6 ay, belki has az diýip pikir etýärler. A men bolsa kitaby diýdimin üstüne goýdum da, amara gatyga inandym. Ol naýynjar, emma 7 ýaşyna garamazdan durmuşyň köp jipatyny çeken dogumly gözlerini gönül maňa dikdi. Maýyk aga, sizden bir zat sorasam bolarmy? Elbetde. Men ölýän. Emma men ölüýünçem sen men kakam bolup bilersiňmi diýip sorady. Şol pursat oto doladymışlygy öňürli. Hatta monitorluň sesigen peselli. Men içimden ağlaýadym. Dünýä ağlaýardy. Emma ses çykmaýardy. 58 ýyllyk ömrüň agyrlygy enime urşun ýal çökkün boldy. Hawa diýip aýdasym geldi. Meniň ol ýerden näme hili islenimi bir Allah bilýärdi. Ýöne mendiňe hekaýe okumaga kepde bir gedip gelýän garra bir motosikletçidim. Öz gyzymyň ýitrisini ýüregine götürüp geceler boş öýde onuň adyny ýatlap ağlayan kişidim. Gaýsa pursadan bolsa bir çağa kakasy bolmaga haklymydım? Şol pursat gaýdjagada men seni gaty seýleýän. Emma dogrymaýsam men bir kämil kaka bolup bilermikam? Käbir zatlar kim goýup bilernidim. Oň ýüzleri ay ýaly ýatyldy. Ol maňa bu möhüm däl, biz bile öwreneriz diýip jogap berdi. Anha, şol pursatda meniň ýene bir gaýdym boldy. Şepagat uyalaryna aýdanymda olaryň gözleri ýaşdan nolly. Wagtlaýyn howsarlyk üçin ýüz tutanymda sosial hyzmat işgärler hassa kän aglady. Kulub ýynandy. Hastahananyň avtoparkyna 95 garly motosiklet geldi. Howpsuzlyk işgärler her motosikletin oýnawaçlar bilen doldurulýanyny görüp gorkusy gülküli şatlyga öwrüldi. Biz 432-nji otogy bir hastahana otogundan bir çağanyň öýüne gördük. Bir dostumuz gülgüli düşükçü getirdi. Başga bir dostumuz onuň eňine kakasynyň gaýyzýan ýazylgy kiçijik bir gursakçy getirdi. Ýumşak ýagtylyk goýduk. Kimdir biri gilenlikde kiçijik itçagat hem getirdi. Amara şonça güllü bolan kislorod maskasyny ýene dakmaly bolýar. Penşenmeler her güni öwrüldi. Men oňa Jirafanyň tans etmegi öwrünün kitabyny ýatdan bilýänçä okudum. Soň Charlotte'dan Süýgü agajy, Harry Potter, tapdan düşen günlerini kitap saklap bilmeýän wagty sahypalary men tutup berdim. Doktorlar hayran galy. Şondan soň 6 ay, 9 ay öwrüldi, 9 ay, 12 ay boldy. 8 ýaşyna ýetip baranda bir gün erden Amara, "Kaka, bilýänmi düşümde algaýadym. Aýagym işläp başlapdy" diýdi. Men onuň saçyny sypadym da, "Gel annamyny hakykata öwrülüm melegim" diýdim. 2 hepde soň onkolog maňa jaň etdi. Sesi titrep, onuň oňurgasyny tumorlar kiçelýär. Muny düşündirip bilemek ol ören uly pese düşüş bar. Men bolsam muny bilýärdim. Bu söýgü ýöneköy arasda mehirli söýgü. Ölýänçem kakam bolarsyňmy diýip soran gününden takminen 18 ay soň Amara meniň elimden tutup enine kiçijik deri gursakçy ýüzüni asmandan uly ýylgarşy bilen hastahanadan çykdy. Bizim kulubumuz oňa garşylama dabarasyny geçirdi. Şaarlar, oýunjoklar, harlay tekeriniň ullugyny tor. Öýe gelenmizde ol ýyldızlara seredip ýuwaşlyk bilen pişirdidi. Kaka, hawa melegim, menini çağakan ölmejegimi meňdeýän, oglaşýan ýaly. Men onu gujoğuma gatygyzdym. Kalbymyz bir-birine urýady. Şol pursatda ören duýguly ses bilen gowy. Çünki meninne hakyky kaka bolmagy başladym.
Häzir o 15 ýaşynda we intek bejerilýär. Ölmez öçmez söýgü we mähir iň güýçli derman ekeni. Mähriwanlar, biz durmuşdan alan bu kijijik pursady siz üçin taýýarladyk. Elbetde Ata Watan TV kanalymyzdan daşlaşmaň, biziň kanalymyza agza bolmagy unutmaň.